Ässeşler. Säw. Garýagda birinji gedek 1942-nji ýylyň oktýabr aýynyň ahyrlaryna fronta düşüpdi. Şo wagtlar Voronezh şäheri üçin bolan galgyn söwüşler duruşup, iki tarapam okoplar, garymlar galyp, goranyşa taýýarlyk görýärdiler. Garýagdy taýyn okopa gelip girdi. Şoň üçinem we uzun giden ýegrem bugram her iki ýerden şahalar aýryp barýan garymlaryň nähili kynlyk bilen gadlanlygyny o bilmeýärdi. Dogry ol bu arada pikirim etmeýärdi. Noýabr aýynyň gelmegi bilen howada birden gaty sowap başlady. Rotganyň bolsa bir komanda punktynyň başga taýyn ýerkimesi ýokdy. Urusuzlar gizetini 2 sagatdan, 1 sagatdan çalışyp saksylykda durýardylar. Günnüdem kim ýatyp dynışdan alanlaryndan soň okobyň içiniň garny arsalýardylar. Okoplaryň üstüne batyrýardylar. Ýem doňmaga başlan ýeri lom bilen, palta bilen çapyp ýerkimege diýardylar. Gaýly ýerli günlerde okoplaryň içi her 2 sagatdan gardan dolýardy. Şonuň üçin oraň üstüne batyrmaly boldy. Bu bolsa gatna goýaly aýtada nahardaşamagy kynlaşdyrdy. Okoplaryň ýalpagyrak ýerine arkada termosly ýa goly biderli eskerler diňe bir kulüpdel, hatda köp ýerleri emedeklep ýörmeli bolýardylar. Emma hemmesinden kynam kümeleriň üstüni ýapmak üçin nawdaşamakdy. Ona okopdan çykaryp ýokary bilen getirmek, ölüm bilen oýnaşmakdy. Okobyň içi bilen getirmek bolsa mümkin näli. Onuň dar, gysga ögrümlerini naw iki tarapa dirilip, onu gymylladyp bolmaýardy. Emma getirmegiň gerekliginiň güýjüni aýtmaga da söz ýok. Çyýgy kepemeýän şineller, keçädikler gizetine saňa turup doňup, urusuzlar guta gaplaryny ýalyp durýardylar. Emma buýurýardylar. Şonuň üçinem olar her diýerler hedi we diýerler gül daşaýardylar. Garýagdy öýde gelmezden olar öz ýurdaşlarynyň çeken dämetlerini diňe şondan soň gördü. Noýabryň 5-nde alaýtada sowurguny güýçli ýel turup garýagan gijeti, garýagdy ilk akşamdan saksy durmaly boldy. Goýa bilgeçdeýin ýaly. Ýel duşman tarapdan turup gödüň açyp bolmaýardy. Az wagtyň içinde gar okobyň orta birinden geçdi. Hut o nädim öň ýaryndaky adamym görmek mümkin näli. Ýeli ýerkimelerin ýoklugy, soğuğun birden berkemegi okoba täze giren garýagdyny gaty darykdyryp başlady. Munyň sözüne de bir gezek propusk diýilip gygyrlaryna jogap berilmedi. Hökman ataýmalyp täze buýrugyň gelmegi. Onuň ýüregine kişi mümkinlik almady. Garýagdy gorkak däldi. Gaýtam tersine, onuň mylaýym howalarda buktoklaşyp ataşmak, naýdaraşmak höwüdenmedi. Emma häzir garýagdynyň göwrümi daraldy. Hatta onuň Türkmenistanyň ýyly howasyna ýögrenişen, şu häzirki tötäninden ýagy turan soğuğun içinde gagşap durmagam juda soğukdan näli. Ol gagşamaýardy, sanraýardy, üşemeýärdi, derleýärdi. 7-nji noýabr bayramynyň ýakynlaşmagy sebäpli iki tarapam hemme duýdansyzlyklary oňordugundan güýçli taýýarlyk görýärdi. Soňky günlerde alaýtada şu gün saksylaryň sany 2 artdyrylyp, aýyrlygyna bir-birini beter buýruklar çykýardy. Asliýetini aýdarynda garýagdyň sanra diýen zatlar şulardy. Bir öwrümde garýagdynyň bir ýöl durýardy. Şo wagtlar tähel gepleşmäge, derdinişmäge adam tapsa, ýüreginiň açyljagyna oň açyk göz ýetýärdi. Beýlede dursun. Hatta şo wagtlar göňüň garşysyna duşmanyň bir sürüzi peýda bolsa, garýagdyn pulemyotyny agadyna öwürip senne ýok, menne ýok, paýrady berdi. Onda adam gyzylanrak boljak. Emma hiç tarapdan gara bolmady. Güýçli şemal şuglap, garýagdynyň ýakasyndan depedenden gar guýýardy. Onna munna minler fiýgyryşyp, uzakda bir ýerde ýarlýardy. Akly gyzylly trassir oklar, okoplaryň üstüne gyrdyryp iki tarap uçýardy. Emma garýagdy doňun ýaly bolup, öňündäki bulaşyk tümüň içine puta seredip durdy. Şeýlelik bilen aradan epes wagt geçdi. Munyň smenasynyň çalışylmaly wagtym goýulapdy. Enedil şo wagtyň özünde ýakyn bir ýerden hümürdeşlerini ýaly boldy. Garýagdy duruşuna göz bilen gulagy öwrüldi. Ýüreginiň gürsüllemesem galdy. Beýle jurnalyn ýörmeka? Ya faşistmeka? Munyň beýle pikir etmegiň sebäbi faşistleriň okoplarynyň bolaýsa 150-180 metr öň ýanlaryna dygy. Mylaýym howaly günlerde garawol sakçylaryň diňe garawollyk üçin duşmanyň sakçylary bilen gygyrşyp söýüşýänliklerini ol beretdi. Ol bulardan ähtiýaç etmelidir etmeýärdi. Emma häzir iş başgaçady. Şo wagt öwrümden terkeşip iki tane gara göründü. Dor props diýip garýagda ýerdi.
Olaryň öňden gelýän pestejig ýugoşdyk bilen jogap berdi. Şu hili garatadyň içinde olar garyagdyň özünden gatky ýygyryp jogap beren ortalardy. Olaryň sesiniň bugün duşmany eşdiljek many ýokdy. Onuň garyagda meýerim bolşy ýaly o gelýänlerde meýerimdigi bellidi. Emma şeýle de bolsa, olaryň gozarlyklary ýaly ätiýazy elle taklamagy, olaryň ýöneköý saldat därligini bildirdi. Olary madaly tanaýança garyagda awtomatadyň agzyny gedäp durdy. Garyagda pulemyodyň ýanyna duranyny awtomatly durýardy. Ol gelin polkyň agitatory mayor Krasnovdy. Ol ýöne aratmaşykçy bilen postlar aýlanma üçin gelipdi. Ol şeýle adamdy. Munyň ýary bulaşyk günlerde ýoň sepgitden aýrylman, postda durun urusujylaryň her biri bilen aýratyn gurulmuşardy. Ýoldaş mayor, ikinji rotanyň gödäwçisi pulemyotçy Sarif diýip garyagda raport berenden soň mayoryň arkasyna kakdy. Berekella, durmaň. Sarif diýdiňmi? Familiýaňy. Bu haýsy Sarif diýip aratmaşyk şaýlyny. Biterak gel ýoldaş mayor türkmen. Ha, dogry ýadyma düşdi. Men bu türkmenlere beletdirin. Gurtdur bular, gurtdur. Menem arada bayramarly ýaşapdym. Sen özüň nireden? Men Aşgabat ýoldaş mayor. Sen adyň Muhot mudur? Ýok, garyagdy. Dogry, o başga bir türkmenli. Ha, o biziň batalýonymyzda başga da bir türkmen bar. Onuň ady Muhot. Gaty dogumly ýigit. Ony razvedkarlyk. Häwşaň okmy? Sarif, bugün kowan görýärmiň. Gaty puta diretdiň puta. Hiç urukdan düşmegin. Anha 3-4 günden yer kümelöňe taýýar bolar. Ondan hakit peziň başyna ýylanarsyňyz. Dorokluňyzdan guradyp bilersiňiz. Emma bir zat ýatdy saklaň. Kıyınçylyk bir biziň başymyzda däldir. Olan güni bilinkiden hem kıyındır. Ýöne görün. Şunun ýary gününe biziň bayramymyzy bimada etjek bolup, ora oňuny uşak gopun turusoram mümkindir. Şoň üçin şu günler aýratyn üçgär bolmak gerek diýip garyada düşündürüp berdi de beýlek postlar aýlanmak gitdi. Onuň 15 ýaşly oglunyň kyýaly pestejik boyu akopdan taýlanmaýardy. Şonuň üçin ol egiljek büküljek bolup adarda galmaýardy. Garyada onu görenden doganyny gören ýaly bolup öwrüm giňedi. Onuň dogumly çalatyň hereketi, ýergirip batly eplemegi, tegelecek gazyl ýüzi, sary kirpeklije, kidijik gözleri, ýarym metr ýygy bilen süýrenip gelýän plaş palatkazy. Bütün bolşy gelýän ýagyny bir ýöne gaýtyrajak ýalyp durdy. Ene onuň häzirim beýlini çenini gara batyp gelmegi toý gelen ýaly boldy. Geçip gitmek bolsa toý sogurun ýaly boldy. Emma şeýle de bolsa. Inne garyagdy özüni kim dürtepdi. Hatta ol şu mahala şenni kellesiniň bir garşy korsundan garyň sogurgonyny böwüsip, şulap geçýän dürli renkli transfer oklaryny duýmaýardy. Ani gaýnyň oklary görüp kellesini egen bolýardy. Üst başlaryň awtomatynyň öplemyotynyň garyny kakışdyrdy. Mayor dogry aýdy. Olary bizden hem kıyınlar. Bir de anha agaç taşap yer kümelemediň üstünden yapıp biljek. Awlar näme? On varmaklaryny hem agzlaryna sarıp mölerlip durlarmy ka? Indi garyagdynyň smenasynyň şarşar wagty goleleşipdi. Birden ka göň garşysyndan la ýlap gıýkyryp çykdy. Ýüzi bilen bir näçe adamyň gümür ýamart ýeşdirildi. Garyada awtomatyny plaşat kan üstüne goýdy, pulemyotyň gunnagyn döşüne diredi. Emma görýärlerdi. Galmagar ýene deşdirildi. Bu gedek gölün 20-30 metr öň ýanyny eşdirildi. Bu kimiň sesi? Garyagdynyň onu bileti ýerine okdy. Çünki kol faşistleriň akoplarynyň çykyp, bilinkleriň gelmejekdigini, bu gelýänleriň orada faşistlerdigini onuň açyk bilenligi üçin, öleýän pulemyotynyň şakmagyny çekip, gulagyny gysgaýmaga taýýar bolup durdy. Şo wagtda gar sowurgunyň astyndan egilip galyşyp gelýän bir topar ak giyimli adamlar gördü. Faşist diýen pikir oň bütün durmuşyny gaplap aldy. Ol şinni faşist diýilýänleriň adamdygyny ýa haýwanlygyny bilmeýärdi. Ak giyimliler madaly aýyl-taýyl görünmädine, garyady pulemyotyň gundagyny döşüne ykşam batyp, onuň gulagyny gysmakçy bolan wagtyna rota komandiri geldi. Ol garyadynyň ok atjak bolýanyny görüp, howlukmaşlyk bilen "Dur howlukma. Şu ýol bilen biziň razvedka çyranyna geljekdir" diýip ýa habar berildi. "Terap bol. Häle birden ýalňyşyp ölümini kıratayma" diýdi. Ol sözüni gutarmaka göňe garşydan gelýänlere gözleşip, "Ene şu gelýänler bilinkiri bolsa gerek" diýdi. Garyady pulemyotyň gulagynyň barmagyny uçurtdy.
Şoňa rota komandiri kim bolarsyňyz? Propisk diýip sorady. Biz sizin öz adamlaryňyz, razvedkaçylar. Bir dil alyp gelýärsiz. Propisk olaryň aýtdylar we şondan soň razvedkaçylar ýeke-ýekeden akoba togup başladylar. Olaryň iň ýylkysy garaýaga iňşemek uýun boýly ýigit. Garaýagda ýakynlaşanyna ikisiniň gözleri bir-birine düşdi. Garaýaga ýa begensinden ýa gynanyşyndan ýa-da duýdanlykdan tas gyrypdy. İkisiniň hem ýüzi jymgylar boldy. Soňra razvedkaçy tesini skyrman geçip gitdi. Bekedi bir-birlerine bir agdam söz aýtmadylar. Emma ýa-da ýanşar oturup gurulmaşdyrdy. Şunça düşünüp bilmezdiler. Razvedkaçylaryň ýanky iň soňky Muhotdy. Muhot bilen garaýagda ikisi ýakyn tanışdy. Asla oba düşdi. Emma şeýle de bolsa, olaryň şu ýerde, şu hili ýagdaýda duşuşmaklaryna garaman, bir-birlerine hiç tat aýtman gitmekleriniň bir sebäbi bardy. Muhot geçip gitdi. Garaýagdyň smenadaşy gelip çalyşdy. Rota komandiri garaýagdyň arkadan kakdydy. Bar, sanitar öýüne kümezi gedenipdir. Şoň ýanyna ýatyber, emma ertir ýanyma gelersiň diýdi. Garaýagdy sanitaryň ýer kümezini tapdy. Ol akobyň bir gapdalyny adam moýy ulyňlygyny 1 metrim iýinne köpdir. Kümäniň ýokursundan akobyň üstüne 2 dany tagty ýapypdyr. Kümäniň agdyna da bir tagty ýapypdyr. Garaýagdy egilip, deşiň agdyndan tagtany aýryp, gowyň içini hermekledi. Eline ilki bilen ogyny uşak odun negdi. Oşçaga ýakan bolupdyr. Sanitaram gowyň içinde ýatyrdy. Ol üşüýän sowy, doňdum diýip basyrgan ýady. Emma öýüdi ukudy. Garaýagdy tagty bilen gowyň agdyny ýapyp, arkasynam sanitaryň arkasyna berip ýatdy. Emma köp wagtlap gözüne uku gelmedi. Muhodyň gözü asla munyň gözüniň öňünden aýrylmady. Biz oň bilen bir ýerde de bir ýere düşdük. Her gedegem taýagyň tutoy tarapy oň ýerine galýa. Yer seretmiňi. Gel muhodym razvedkaçy bolupdyr. Indi öljekmi? Hanha sen ulugy ideýaly bolla otur film ýorduň saklap. O bolsa alamana gitsin. Dil getirsin, orden alsın. Batyrlyk görkezsin. Soňra garaýagda akowyň üstünden mäki ýaly 2 tane geçýän minalaryň sykylygynyň, oklaryň şuglamasynyň astyna düýürilip, ýygyrlyp, hüýdüren ýaly bolup uka etdi. Olar kim? Olar aýryşymyz ýaly garaýagda bilen Muhot oba düşdi. Öýlerim ýaşdy. Emma bularyň häsiýetleri şagylyklaryndan bäri bir-birini kätersi. Muhot belli garagol, yaranşy kezzap, dogumly, emma şähtaşy ulandy. Garaýagdy bolsa, çynşy, ýumşak, mulaýym, geplemedek, şeýlede bolsa diň duşlarynyň arasynda gep çekmeýär ulandy. Obada bular ýaly ýakymsy we mulaýym oglanlar başga da köpdi. Emma olar bir iki ýaly gaty jetdiler. Bir kisiniň birgen ýerindäki mesele bolýan hökman ýumrugyny sürüşedilmeli. Jetleşiň özü şundan başlady. Kalhodlar ýan gurulýan usullarda bulan gowasy iki bölünýärdi. Bir bölügine ileriki gala, beýleki bölügine de gaýraky gala diýerdiler. Şo döwürde bular 9-10 ýaşyndaky oglanlar. Bir awşam gaýraky galalar, ýagny garaýagdy dagy ýygynyşyp, uly gyýkylyk bilen parak puruk oýnap oturma hallary ileriki galan oglanlary Muhot başlykdaýyn tahyýalarynyň öň etegine gözleriň üstüne basyp duran kagazy gystyryp, bir hili düşünekli sözler bilen gyýgyryşyp geldiler. Oýnap ýören oglanyň üstüne döküldiler. Bu da wany ýumrukdan başga zat şöder ýaly bolmady. Aslan başga ýol bilen sözjek bolýanam ýokdy. Görünme tutuluşdy. Yarım saagada da şekmelik gadaply söýüşden soň ýörüýte dil biriktirip gelen Muhot da üstüne çykdy. Olar gala alan, goşun ýaly bolup, gaýrak galaryň köşelerine gyýgyryşyp tozaklaşyp bolgaşýardylar. Garaýag üstlerine goşun dökülenini hemmi bir anyň köýrüginiň Muhotdygyny bilýärdi. Näme üçin onuň baştonly geden bolup gelmegini ýüregini sygydyryp bilmedi. Şonuň üçin uruş başlanan badan ol Muhot bilen garpyşdy. Şo bolly. Şondan soň bir kisiniň mäşi bir gadanyna gaýnamady. Soňra kalhodlar guruldy. Oglanlar ululuşdy. Ileriki gala, gaýraky gala sözleri galyp, plan kalhoz boldy, emma bir kisiniň jetleşik betelmedi. Bularyň mektep döwür alaýtda gydykly geçdi. Bular ulullugy şu.
Sowatlaryň çykdygyça birek uğrun oňup görüplükleri belli bir uğra giyip başlady. Bularyň okuwda da her biriniň bir uğur tutmagyny, muallim her adamynyň bir zada dekeni asylgys bolar diýip düşünürdi. Bularyň häsiýetlerine beret adamlar şo şagyrtdaky jetligiň dowamydyr diýip düşünýärdiler. Bir meseleni şöyle hakykatdan hem kıyınlı. Muhot ene dili bilen edebiýaty ya halamayan üçin gowy bilmeýärdi, ya da gowy bilmeýän üçin halamaýardy. Muny muhot mugallimden gizläp bilmedi. Şonuň üçin ol oglanlara da paş boldy. Hemmeden öňüm garýagly duýdy. Şo sebäpden ol muhodyň gowşak ýerine ýapyşdy. Dile edebiýata zor berdi. İş şowsuzam bolmady. Hatda ol soňa baka ogryn goşguzuk we hekaýasyny bilmäge başlady. Emma garýag diýen hem gowşak ýeri bardy. Ol näçe bilensiren bolsa-da, onuň hasap matematika uğry muallim üçin dumanlyrakdy. Sebäbi onuň ýanyna ýoldaşynyň hasaby dogry çyksa, mumkin dogrudy. Eger onky ýalňyş bolsa, mumkin ýalňyşdy. Şonuň üçin muallim onuň partadaşyny bir näçe gezek salsyryp çykdy. Emma netije bermedi. Ýuwaş-ýuwaşdan garýag diýen syram muhoda paş boldy. Şundan öňür garýagdy muhodyň bar ýerine bir zady bahanalan bolup etse ya edinip ardynan bolsa, muhod der batardy. Muhod onuň ene dili edebiýat diýenini düşünýärdi. Indi bol sesini eşitdenmädine ahym edip ardynýardy. Onuň bilenim kanagatlanman hasap matematika diýip gaýrýardy. Şeýlelik bilenim muhod hasap matematika tarapy gyşardy. Albam çykdy. Bularyň okuwda aýry tutmaklary olaryň zehinine baglymy, ya da jetleşmegine onu koy okuyuşsun. Muhoda geregem şodu. Olunne inisiatiwany öýlerine alyp, yer duş ýerin wagty saptyrman öýüne has bolan geplemeklik bilen hasap ol hemme zadyň enesidir. Ene diliň hem enesidir diýip başlaýardy. Alyp görüň maşyn, motor, samolyot, elektrik, radio, top tüpüň dünýäde başga ýene näme bar? Buludyň üstüne çykmak, suň astyna girmek, iýmek, içmek, ýurt gezmek, hatda gyýyp söýmek, hemmesi hasap. Ene dili diýdi, edebiýat diýdi. Meniň sowatsyz adamlara köp salam ýazyp berip eklenjek bolmak pikirim ýok. Muhodyň şu sözünden soň oglanlaryň gyýylaryň bir näçesi hykyrdaşyp gülüşerdiler. Bir ýeri gülüşmegiň aýry manysy bardy. Ol gülüşenleriň köp edebiýatdan asgyny. Şonuň üçin hem bir sözleri muhodyň näme maksat bilen aýdýanyna düşünmän. Umumy edebiýata garşy aýdyran sözler edip gülüşerdiler. Muga garýat düşünýärdi. Emma şeýle de bolsa, o gülükler muhody kanagatlandyrmaýardy. Emma şeýle de bolsa, o gülükler muhody kanagatlandyrýardy. Garýat hökman jogap bermeli. Çünki şondan 5 gün godalmy gollum garýagda. Sen näme üçin hareketme wagtyna daşaýy çykmadyň diýip soranyna garýag diýeniň sowuk diýip jogap berenligi üçin muhot bütün mektebiň gözüniň öňünde daşarda köýnegini çykaryp birinin ýokarsyna gar sürte çym gadar edip men gardaşlar gardan gorkor ýaly garlugyň eneden bolmandyryny etdi. Dogry muhodun ýaly nomoy bolmasady. Garýagdam her işini duýdy dilini ýetirer dururdy. Raýtada muhodun bidiren ýerine garýag diýeniň bir de hasap diýip durmagy, ya da ýumyş üçin agşamyny hekaýa okap. Ertir manysyny aýdyp bermeli boldy. Muhodyň agsajagyny bilip garýag diýeniň şo hekaýany tutuşlaýyn ýa tutup gelmegi. Başgalar üçin düşünükli boldy, muhodyň ýüküni ýetirýärdi. Her gün, her ay, her ýyl şeýler bilen geçip, bular mektebe oturdurlar. Indi bularyň haýsy bir ýeriniň näme kert haýlap tutuşakdygyna äli diýen duşlary, şo sanyny öýlerim gylykýadylar. Ol kimi halaýa? Garýagdy şo ýylyň özünde Aşgabatda gidip pedagog institutuna girdi. Muhodam Aşgabatda Owuzuluk institutunyň mekandasiýa bölümine girdi. Emma bir bahana bilen bir ýyldan soň dolanyp kalhoda geldi-de traktor sürdüp işlemäge başlady. Muhodyň okuwyny taşlap kalhoda girmeginden garýagdy gaty dary vurdy. Onuň gulagyna owadan ýakamsyz gürrüňlerim ýetip durardy. Sebäbi garýagdy heni o mektebine okap ýören mahaly. Muhodyň ruhy hem duýumy diýer gizlilikde. Garry kalhosy Mämme dagan gaýy dursun bilen ogryn gürrüň alyp barýardy. Şeýle-de bolsa ony muhot aňlapdy. Emma giç, institutda girenden soň eşdipdi. Muhodyň gulagyna bu habar degen madyna bak, ýere bakanyň ýer gorkor diýenleri. Han göreli wakalyp oýlandy. Ýüreginde kim galmazlyk, bäsleşlik owdy tutuşup,
Şo günüň özüne institutdan gitmegi, her edip ketip Dursuny we Memmet Agan başyny gözüne aýlap, Dursuny gujoklamagy ýüregine put ödügdi. Institutda Dursun bilen bilejek haber. Muhodun kalfoda barıp Memmet Agara ýygydan gatnamaga başlamagy hakynda habar. Galiýadyň işine ýylan işýän bolup girdi. Ol Aryama kadiyen pikir giýje günü kellerinden çykmady. Muhot göri gelip işe başlandan soň odury bilen Dursunyň pikirini özüne çekmek üçin özüni işte görkezmek uğruna hlat etip başlady. Aýal halky gülhügüs bolar. Bir dabarlady eýe bolmasaň aňsat derler. Muhodyň daşyndan gara ýaňda herdem hyýalrak ýarlygyna garaman, onu sonýerlik häsiýeti bardy. Munyň işe başlan döwrüm ýa-da kompaniýasynyň gyzgaranlyk wagtyna gabat geldi. 500 hektar. Eger ýaz paslaryna şuny sürüp bileýsem, Dursun menki bolar. Kalfodyň ýerine muhodyň traktoryň sede çykmaýan wagty az boldy. Başga traktorçylaryň işinden muhodyň habary ýokdy, emma ol MTS boýunça birinjiligi başga adam alar diýip pikirim etmeýärdi. Ol bir gün işe başlamazdan öň aýlan şaýlan edeýin diýip kalfoz problemiyetiniň jaýyna bardy. Onuň aýlan şaýlan etmeginiň manysy kalfoz adapçyly Dursuny görmekdi. Muhot kapydan girip, "Salam Dursun, saglykmy?" diýip salamlaşdy. "Salam Muhot, gel." Problemiyanyň jaýyna şo wagt başga adam ýokdy. Dursun başyny galdraman oturýardy. Muhot uduýuny ýadip, stoluň ýanyna gelip, oturuzyň üstüne oturdy. We sesini çykarman çilim çekmäge başlap, gözüniň gyýta bilen Dursuny seyretdi. Dursun aýratyn owadan gyýdy. Onuň täze keteni köýnegini güwerdip duran göwsü, ýüpek kagyz ýaly buğday renk güzi, gara gözleri, gurgara gaşlary, stoluň üstüne togulanyp ýatan şar gara taşlary Muhodyň ýüregine eretdi. Kişi adam tanap bilýän eken. Feýme çok ýyl. Onuň bütün duruşy sypalama üçin yaradylan ýaly. Baý bir taşy ýylan ýaly. Ana köýne şahirlaň taşy näme üçin şamary meňde diýenliklerini indi düşündüm. Hay hay senin yürüyüşün arslana şiire oğuşar. Örüm taşların oğusun zımara oğuşur. Eger men galyady bolsam, şunu goşku bilen hem urardım diýip küýlenni. Oň ýüreginde göripli wady güýçlenni. Atyly şol adamyň tebigaty meňkiden güýçli. Güýçli bilen göreşme, ýügrük bilen ýarışma. Şeýle pikirleň arasynda uludyň demini alanlygyny Muhodyň gözüm duýman galdy. Muhot näme beri uludyň demin galyň? Aý ýöne işden ýadalýamy näme? Ne tiýdi ýadadyň hani? Nazar Allah'tan ama galýadyň. O nähir galýan? Diýip Muhot örgökden geldi. Hyýal dünýäsiň hakykat dünýäsine düşen ýaly boldy. Hatda ýürek gopdurujy mesele barasynda da töz açyp bilmän, ahal petinden alınýan ýaly boldy. Hiç ýyllal. Ýöne onuň 10 hektar artyk. Muhot ýalyň mümkinçiligini elinden gideren ýaly bolup, sesini çykarmany çykyp bitdi. Hani göreli, Nazar Allah nähir bolarmyş. Şo giýje goşda ýatan kalkosçylaryň arasyndan uly gykryk çykdy. Aýsy garanky giýjedi. Kalkosçylaryň arasynda ýatanam bardy, ýatmadygam. Birden onunla uly otlar ýanmaga başlady. Aý sürede traktor gürledi. Muny ilki öwrenim Nazar Allah boldy. Ol, "Aha, adamlar bu ot näme?" diýip gygyrdy. Traktor ýanýa diýip bir aýalyň ýady ýa şoluň aýlgan şeýle çykdy. Traktor ýanýa diýdi. Ýyldyrym şakylan ýaly bolup, ähli kalkosçylaryň arasyna ýerdi. Hemme ýerden traktor ýanýa diýen sesler çykyp başlady. Her kim ýerine şem gelen dağdyryp ýangyn tarapa alýady. Şo wagt Nazar Allah bir kalkosçyny oba uradyp, "Tiýdi oba et. Kalkosçylaryna habar ýetir. 4 traktoryň 4'üne otlapdyrlar" diýdi. Kalkosçylar şo sagadyň özüne alýaşyp, otlaryň traktoryň ýanyna geldiler. Görsele 1 hektarlyk mesberdäki ýeriň 4 bursyny da guzuk ozar basyp otlapdyrlar. Şol otlaryň ışygyny hem bir traktor tozun turdup ýer sürýär. Kim o sen? Men Muhot. Yer bu hokkaň näme? Bu hokka däl syry. 2 sagatdan oba uly dogul düşdi. Daňatmaka obaň uly kiçi hemmedi kim piýada kim atly soluşup geldi. Daňat beren raýon merkez tarapyndan hem gyýryşyp, tolanlanyşyp, awtomaşinler görünýär. Muhodyň bu datlaryň habary ýokdy. Gelenden hemmeti gülüşüp ýyzyna aýtdylar. Deňe Reispolkomuň başlygy Gurbanow Muhodyň buýralanyp duran saçyndan puta penzelap tutdy da ýüregimde ýardyň aýt diýip gyýryp,
Muhodun kellerini teredi. Sonra zühünden çıkarıp belemol hödürledi. Näme sallak egirtmezek bolýamy diýdi. Baran ýeri ortalyk bolsun Ýoldaş Gurbanow. Gaçdan uturaýdyn. Berekella, hoşonna, men köpeglenmäýin. Şogun dursunam gelenek ýani. O muhodun göwünde bolmasa ol ýelgirip bakan ýalym boldy. Muhod ogryn gülümsirep, "Hoş, biýetüs. Tokoy otla at galan boldy." diýip göwüni hoş boldy. Olyny güllüýärdi. Onuň soňky günlerde giden gaýraty birden biderek geçmedi. Inni onuň birinjilik aljakdygy özüne de başgalardy mälim boldy. Hiç. Ol soňky günlerde Mämme daga özüni allatmagy epes üstünlik gazanypdy. Mämme daga hakykatdan hem muhoda halapdy. Ol ahir köşegim muhod, men özüm dowumly ýigitleri halaýan. Asyryn ha tüweleme diýerdi. Biziň atamy benne şeýle gurrun bererdi. Alamansyrlyk döwründe türkmenler bir ulu galany alypdyr görün. Bir diňin içine gabaran iki oýunam mergen asyl el beren ok diýe. Eýdip gördüler, beýdip gördüler, hiç bolmady diýe. Ene şowat asyl anha tüweleme peswoýly, gadal ýerli, zawrak sakgaly, diňe iki durugundan çykan bir piyada, aňardan zag-zag edip gelip, ýolborsy hinden aldym. 40 mergeni diňden aldym. Ben nämedir 5 tane adam bile başa ýylyp dursunuz diýip, asyl ha tüweleme gözün urlan ýaryp göskeni öýdüň diňin deşigine getirdi. Şo ýerde hasır kutur ýegininden doğany çykardy da, onu otlap diňin içine ot berdi. Ana bir käde çaý içerlik wagt geçmeýän kamergenler aman ipinden çykdy, diýerdi benne. Şoň üçin köşegim men öýdüm dowumly ýigitler gowy görýän. Asylyň ha tüweleme öýdi gowda tüweleme. Ey Mämme daga, dünýede galyň arslan ýaly adamlar bolup geçipdir. Ýöne görün, innikler emez gordur öýde. Hakdyr köşegim, hakdyr. Şaňyrdan zag-zag edip arslany hinden aldym. 40 mergen diňden aldym diýip gelýän eken asyl. Kakama öýdüni gurrumda tapynny. Inne sen ýerini owat bermersiň. Asylyň ha tüweleme diýip dursun muhodyň ýüzüne ýylgyryp bakdy da derrew şaktyr etdi. Muhodyň ýüregine bir düşünmezligin, bir de şatlygyň näberli emma güýçlü howly girdi. Ol ýüregine joşan höwes tolkuny bir söz aýdyp köşüşdirmeň zerurdugyny duýdy. Emma näme aýtsagyny bilmedi. Hyýaly öň sözüni gaýtaramakçydy. Emma howlup pikirini jemläp bilmän öz sözleriň arasy bilen dursunyň zor bilen gelip goşulan sözlerini bulaşdyryp, "Ey Mämme daga, innikirem ýöne gara öýlerini gurrunda tapdylar" diýdi. Emma ağzından çykan wadyna mundan urdum galyjy, aratda şaňlar uzy bolanlygyny bildi. Wah, garýady bolsa, beýle aljaramazdy. Janyň çykyp barýam, oturdy hal boldy. Maskara janyny biýabir edip. Muhod käýinjinden yumruklaryny tä agyrýan sagasdy. Muhodyň şu başa gaýrygyny Mämme daga duýmasa dursun aňlady ol. Ha bu ýöňkülärem inniklerem öýlerini gurrunda tapdylar, bir asyl bolaýdy diýip güldü. Muhodyň ömründe şunuň ýaly turan ýeri ýokdy. Ol ýuwaşlyk bilen jüýtünden ýaglyny çykaryp, maglaýyna şaglap ýenen deri tüpürmäge başlanmagaly. Dursunyň gözüni aýyrman teredip durunyny gördü. Dalwat alzıranlygymy diýen olar şemeli. Şu mahal şu gözleriň öňünde oturandan, öňüne topun öňünde oturan ýeňiller diýen kuý bilen alzıranlygyny bildirmejek bolup çilim ýatamaga başlady. Emma müştüğünün ağzına tüsselep durun o ýadyndan çykaryp, adara galyp, müştüğünü gözlemäge başlady. Dursun bulan hemmesini görüp durdy. Ol jak-jak edip güllüdi. Agdyňda diýip ýene de güllü. Muhot, öýde bolmadyna tutsa, edeniň tersine çykar diýen kuý bilen alzırap durka, Mämme dagyň dadyna ýetdi. Hey köşegim inne bilen bar keypimi dilime bolup galandyr. Atamyz benne adamzat şaga on bar keypi aýagyna bormuş diýip aýdardy. Asylyň ha tüweleme wagt tapsa oýunajokdur, ylgajakdyr. Soň adamyň keypi birine çykarmyş. Asylyň ha gyzyl köýnekli görseň, hemmesi öýdüm kola aýtat diýerdiň. Soňra ýüregine çykarmyş. Yürekden öňüni höýermiş. Anha biziň ýaşlarymyza ýetenne göli, adamyň dilinden başga zady galmazmyş. Muhot gaýdan wagty. Dursun onu ýola salyp elini tutdy. Hoş Muhot sag bol. Gelip dur ýeriň degen wagty diýdi. Muhot Dursunyň elini puta gysdy, şat bolup gitdi.
Hatta ýolda ýüzüne şaplap degen tut şiwiklarynyň şatyrdygyny duýmady. O meni halaya. Garýagdyň bolda her güni bir ýyl ýalyp geçýärdi. Ýoldaşlaryň gelýän hatlaryň muny aýynjaltmaýanlygy beýle dursun. Gaýtam darykdyrýardy. Mehmet ağa muhody dilinden düşürenok diýip ýazylan sözler. Alaýta Tomsyň başyna gadyetiň ýüzünde muhodyň traktorly suratynyň çykmagy garýagdyň umydyny aglan kyrladypdy. Beýle bolmaz. Mektep oturan gijämiz. Şo gije ýüregime daş baglap ýanyna bardym. O gözlerini sizdi. Aglyma söz gelmän. Hutla ýaly bolup doňup duran wagtym. O gözlerini gallyp, bu da wagtlap gözüme garady. Ýüregim aglyma dıkylyp, ekelim bilen oň ýelini gyssam. Ol bir elbiň ýüzüni tutup aşağı bakyp dursa-da, bütün göwresi bilen sanraýady. Bir el bolsa men ýüregimi sünledi. Men oň ýelini näçe puta gyssam, o menden hem putarak gysyp jogap berýärdi. Dursun diýdim. Kelletini götürdü. Emma bile süýjüp goltugyma gysyldy. Bahar güýjüm bilen bagyryma bassym, gyssym. Ondan soň agdyny goýup demim tükenýänçä sordum. Ýok. Nähak arryňy ýene ýasaň muhut. O meni halaya. O kimi halaya? Muny diňe bir adam hemmeden gowulýardy. Olam dursunny. Emma öýlen muhudum meselen öz peýdasyny sözlendigine şu görünmeýärdi. Hatta ol bir gün dursun bilen oturup gürrüň eden wagtlary meseleni has bir taraprak sözmek üçin. Bir elle tutuljak bolunýan iki garapyň biri bolýarmy kam diýip gorkýan idi. Muňa dursunyny düşünipdi. Şoň şeýem ol bir gün muhudy uradyny onun ýüzüne ýylyp bakdy-da, ýerine bir kiçik kagazyk berdi. Muhudyň ýüregi tartylap, ökçüri ýere degmen öýlerine geldi. Näme ýazdyk ha? Elbette, men sana baraýyn diýendir. Ýaşa muhutsan. Muhut sanraklap kagalaşdy. Kagazyň ýüzüne şartlyk göre gözüne eýlep. Diýip ýylgyrdy. Bu soňra haty pasportyny çantaly. O kimi halaya? Muny dursunum bilýärdi. Muhudum. Emma garýagdy bilmeýärdi. Ol şoň şeýnem dursuny ýadyndan çykarmakçy därligini. O göwünni getirýän şübhelerini uzun hata ýazyp dursuny berdi. Emma ol jogabyny almaka, ulu waka turdy. Baragat işlemek, ilm almak, döretmek, söýmek, gülmek durmuşy, bagytly ýaşlyk durmuşy boldy. Akraryny ýen ähtin bolan Hitlerçiler Germaniýasy. Baragat Sowet ýurduna sozdy. Uruş. Ya jan, ya ölüm uruşy. Watançylyk uruşy başlandy. Bütün Sowet halky mukaddes watanymyzy döşgerip goramak üçin baş götürdü. Sen kim? Seret, onu bilmedi sarıp. Gönlep ataycagay. Atal haýsy uğrasaň o menden öktü. Sena ulyny ýere ukyny haram edip akopdan akowa aýlanýar. Soğuktan alzyran bir faşist alıp geläýsen äne ýaşy. Ýoksam o da ýok. Bu bolsa, şu ýerindäki ýara bilen niçikdir akowyň öňüni faşistiň maslygyndan münnörläýse. Ondan soň garýagdy tarif bolar gidiberer. Muhut razvedkadan gaýdyp gelenden soň şu hili pikirler bilen özüniň awtomatyny araşdyrmagy başlady. Mundan mudar bolmaz ýokman tanışlyk okuwyna giderin. Muhut peziň ışıgyna awtomatyny araşdyrlap bolandan soň köýneginiň ýüzünden iňçejik kagaz çykaryp oň ýüzüne köp wagt seredip durdy da ýylgyrdy. Ol kagazyň ýüzüne diňe 3 tetrzik hat bardy. Ol dursunyň beren hatydy. Soňra muhut haty oňaçy eplep öňki ýerine saldy. We töwerekde gümpülleşip atylýan, ýarlayan topoklarynyň sarsgynasyny süýjü kaýtdy. Eger Oktyabr bayramyna bagyşlap razvedka sırryn getiren dili üçin. Olaryň hemmesine şol tanrda muhudy batyrlyk üçin medalyň berilmegini hasap etmedek. Bäsleşden durmuşyna düýüplük göçkürük bolmady. Garýagda gijesine ýöňdäki polisiýada posta durup, günnüzüne nagdaşap ýerkün bejerýärdi. Muhut boldy, gijeden gije faşistleriň minali meýdanlaryny geçip, film germeglerini garap, akoplaryna şowgun turdup günnüzüne ýatýardy.
Mugodun medal bilen feýlelenmäge hakkynda habary gaýragy deşden badyna. Diýdimle. Onkinni başlady. Döşüne appatylyp köýnege döndürer. Inne munça bolanyna görä film ýa-da biderek garagullap oturandyn. Gel menim razvedka geçeýinip küýlenni. Bu teýlikde mayor Krasnov arkaly batalyon razvedkasyna geçdi. Şondan soň bäsleşler bir yer kümäň içinde yatyp durup, bilelikde de düşmanyň okasyny gizeden gize razvedka geçirmäge başladylar. Aradan bir näçe wagt geçdi. 1943-nji ýylyň ýanwar aýynyň başlarydy. Batalyonyň komandiri razvedkaçylardan edýän talabyny güýçlendirdi. Komandir sumok getirmeseňiz boljak däldi. Razvedkanyň komandiri razvedkaçylar töwrüne üýşürip batalyonyň komandiriniň talabyny aýdyp berdi. Şu günden başlap hereketimiz üdürkedir güýçlendirmeli. Metere açyk. Ýa-da şu hepden içinde bir talaby ödeýän dil getirmeli. Ýa-da ornumyz başgalara bermeli. Razvedkaçylar dil planyny düzdürer. Düşmanyň bilindagyna darama karar etdiler. Şo wagt gaýragy birden agdyny açdy da gözlerini tegeredi. Men eger ýalňyşmaýan bolsam, sizi düşmanyň ýer hükümetiniň üstüne elteýinledi. Şo minutyň ödünni onuň akopda posta durun ýeri, garşyna çennan ýölügüse tüssääniň buruw tapşyk ýanlygy we garmonjugyň sesini eşitýänligini kellerine gelip geçdi. O hene razvedkaçylar geçmän käde edilmeniň garşymda ýer hükümeti bar görün, şol kepe bolsun gerek diýip oýlanyrdy. Gaýrady sözüniň manysyny aýdyp berdi. Onuň pikirini razvedkaçylaryň hemmeti makullady. Gize gaýradyň görkeni ýol bilen uğralyp akopdan çykylanyna razvedkanyň komandiri gözüň ofiserde bolsun oğlanlar diýip ýene bir ýek tapşyrdy. Ýeti sowuk damagyň salp barýardy. Asmanyna ýyldızlar bar kurup göýüşüp edýärdiler. Köwsarlap gelýän şemal keçme ýaly doňok gary ýüzüňe güýç urýardy. Her işini ondan raketler atylyp gizäni günnüzli urýardy. Ýaşyl gyzyl trassyroklar garankylyk derýatyny bögüzüp iki ýandan ýürüp geçýärdiler. Daşda örekde gohullaşyp minler ýarylýardy. Ulu kaliberli pulemyotlaryň tezi iýimli torbany görün ýabynyň hoklanyşy ýaly bolup gapdalla bir ýerden eşdilýärdi. Ulukda bir ýerde ýüregi düşkünç aýylgans erbet ses bilen jygyllap faşistden altyn ýyly pulemyot atylýardy. Bütün dünýä, asman bilen ýer, gizelik bilen ýagtylyk, bütün gar, sowuk, küýpikir, top bilen top, ok bilen ok, adam bilen adam urşan ýaly. Şo wagt dünýäde şu gizeden habarty parahat oturan bir yer bar diýsen, ertekden aý görüljek däldi. Emma razvedkaçylar eňekleri ýüzleri bilen gary böwütüp ýuwaş-ýuwaş öňe düşüp barýardylar. Raketa atylan wagty olar gar bilen meňdeş bolup ýatyrdylar. Hatda olaň awtomatlary bütünlüğü ak matavlı saralgıdı. Ene olar him germeglerini yettirir. Garın soğuğundan peydalanıp, her kim ödü üçün gəyadi kaçtı. Ene geçtiler. Faşistlerin garımlarına yetmeye 5 metre galanını, hemmeti sessiz yünsüz yerlerinden turup, ödüden akova attılar. Muhodun ödüne akova taşlayan yeri, elleri katılı oklu nahar alıp gelýän 3 tane faşistin aratı oldu. Göz açmazlarım dördüsem, ank-tank oldular. Muhottere özünü örtep, "Honde hoh!" deyip avtomatını vurdu. Muhodun sesi uturmaya faşistlerin biri eline kataloğunun şorbasını Muhodun yüzüne serpti. Muhod kopup avtomatın gunluğunu kısanmadığına, gözü bilen görmüyor da edil öňýanyna faşistin güňleş teslerini gürpüllap ýykylanýany eşitdi. Emma şu sekundun özünde de gapdarnaka faşistin boyununa toğsanlygyny duydy. Muhod şunça zor berip silkinip onun gujogundan boşajak bolup jan çekdi. Emma jany bokurdygyny gelen faşistin tutuşy öğrenmeýek hemdi. Bu uruşun ýöni ýumruklaşyp aýarlaşmak uruşy bolman, ýokman öldürmeliklerini ikisem düşünýärdi. Şo wagtda 3-nji faşistim ödün dürsep, Muhodun kellesine güýçli ýumru vurup, munyň elinden awtomatyny aljak bolmaga başlady. Bulan hemmeti 1 minutyň içinde bolup geçdi. Garyagdy akowa toğsany bilen ýakyn ýanyna awtomatyň sesini we bir ýaralynyň ölüm hali iňläp ýykylanyny eşitdi. Birinkire bolaýmasyn diýen küýü bilen derrew şu tarapy urady. Tirzekden ýugurlany bilen edil şatyrykda iki faşistin bir razvedkaçyny ahmaladyp barýanyny gördü. Hayır etmän awtomatynyň gunlugy bilen faşistleň biriniň geňsegini doňdurdy. O nemes ellerini taptyrjak bolýança, garyagdy beýlekiň maňlyna goýdy.
Soňra razvedka şeýlerin ýüzüne teretdi. Onu tanamady. Onuň ýüzünden uzun uğnaşlar sallanyşyp durdy. Bütün üst başy soğurbady. Garýag ondan "Sen kim?" diýip sorady. Ol "Muhot" diýip jogap berdi. "Sag bol gardaş, şunça ýetişmedik bolsaň, alan kyrlapdylar." Garýag diýene "Sen hergede yarajakmy ýa akopdan çykarylmy?" diýip sorady. "Yarap yaraman maňa bolan zat ýok. Şorba her näse goşan eken, hantiz ol haýy tarapy uraly." Garýagda akowyň erňegindäki göni garaçyly görkezip, "Bilýärmi şu näme?" diýdi. "Bilýän telefon diými? Ýeri näme? Bilýän bolsaň şunu syrip ura bersek, şu biri kepäýelter." "Billiň, jappak ýör." Iki bäsleş gapdyly bölünen garym bilen 25-30 metr ýörep bir ýerkümän golyny ýetenleri bilen "Halt" diýen komandany eşitdiler. İkisem odal dilleşen ýaly şo minutyň öňüne ellerini ýokary galdyryp 2-3 ädim äden wagtlaryny akowyň gapdylyny tä ýokaryndan aşagyna çenini diňe bir adam sygar ýaly oýlan ýerine bir faşistiň bukuda sakçy durunyny gördüler. Bäsleşler onuň bilen deňleşenlerinden soň seslerini ünlerini çykarman bir onuň awtomatyna ýapyşdy. Bir hem kekirtmegden aldy. Bir minutyň içinde onuň jynkyny çykartman janyny cehennem badaryny berdiler. Soňra ýugoşdyp giren baskan çykdan düşdüler. Gapynyň agzyny deň baryp, onu şakır şukuraşdylar. İkisem awtomatyň agzyny gedip, türkmençelep, "Elleňizi göteriň, ýogsa mene gitdiňiz" diýip gaýgardy. Behil wagtda olaryň türkmen diline de, rus diline de, nemesçeden gowy düşünjekdigi razvedka türkmenläň ikisine de mälimdi. Ýerkümeniň içine ara geçip arkan gaýşy oturun. Betne şan iýinşemek, burunluk iki tane faşist ellerini sanladyp ýokary göterip ýerlerine gaturdylar. Muhat derre olan ellerini arkadan daňyp agydlaryny ýagyrtykdy. Soňra stol çanyň üstüne gyrmaranyşyp duran iki stakanyň birini garýada uzadyp, "Al noşet, üşemedi üçin gowy bolar" diýdi. Garýady kellerini ýakalap, "Men içmeýän" diýdi. Muhat elini stakany göterip zähreti ýardan faşistleriň ýüzüne parky arkaýyny bakyp, "Gitler kaputyň saglygyna" diýip stakany boşaltdy. Soňra ýüzüne görmän goýany arkadan gapyny eginiň üstünden baş barmagy bilen görkezip, "Marş" diýip komanda berdi. İki ýerden iteneklep faşistler alyp çykdylar. Çatyra ýeren wagtlaryna beýlek razvedka syry duş geldiler. Buryň iki tane ofisier tutuny barada kabar şo minutyň özünde razvedkanyň komandirini ýetirildi. Belleşilen signal ýaşyl raket atylandan soň razvedka syryň hemme akopdan çykyp faşistleri hem ýüzüni ýatyryp öz akoplaryny tarap füýşi guradylar. Bugun razvedka syryň keýpi kökdi. Olar Hitlerçileriň onu golyny öldürip, dördüne mehir alyp gelýärdiler. Olaň ikidem ofisiýerdi. Razvedka syryň bu batyrga ýeşi şowunyň ertiri bütün polka zar boldy. Razvedkaçylar ertir günortany çenini ýatyp naharlaryny ýen matlaryny daşardan. "Hani meniň batyrlarym? Hani men türkmenlem?" diýen tereşdirdi. O ses razvedka syryň hemmesine tanyşdy etdi. Şonuň üçin olar ýerkümelerinden toguşyp çykdylar. O ýerin mayor Krasnowdy ol berekella. İş diýeniň hem şeýle bitirildi. Şeň abraýyňy batalýonyň abraýy, polkuň abraýy. Polkuň abraýy bolsa, diviziýanyň abraýydyr diýip razvedka syryň hemmesiniň ýerine gyzyp çykdy. Garýagdy bilen muhada gedek gelenine ikisiniň hem ýerinden tutup ortaga çykardy. "Beletdirmen bulary. Gurtdur bir türkmenler, gurtdur" diýip ikisiniň hem boýnuna ýerine saldy. Şo wagt onuň aýagynyň burny zordan ýere geldi. "Uzynam bolýar bir türkmenler, dogumlam bolýar" diýip agdyny bulan ýaňagyny ýetirmekçi boldy. Emma olanlar onuň ogşamakçy bolýanyny diýip ikisem egildiler. Mayor bulan ikisiniň hem ýüzünden puta gaýta ogşady. Muhat utanjaň ýelgerdi. Garýagdy aglady. Soňra mayor o ikisini uzaklaşdyryp, "Ogşaşyň" diýip gaýgardy. O ikisi şinnem gepleşmeýärdiler. Emma mayoryň "Ogşaşyň" diýeni bilen Muhat garýagdyny puta uzaklap, oň dügümlenip, ýaşakyp barýan ýüzünden puta ogşady. Garýagdy ondan puturak jogap berdi. İkisi bir-birini uzaklaşdylar. Mayor bolan ikisini bilerekde uzaklady. İki bäsleş bir jan, bir ýürek bolup dem aldylar. Ýaşlykdan tä şu wagta çenini bir-birleriniň ýüreklerini dowam edip gelen kinäniň ornuny bodulmaz dostluk söýgü tutdy. Bihiri söýgü, bihiri dostluk. Senin dolu manisyny jan ýar dostluk diňe frontçylary bolup geler. O hiri dostlugyň nämedigine, we nähiri döreýändigine diňe frontçylar düşünür. Garýagdy Muhadyň jany ölümden utardy. Emma agyr, kyn ýol entek öňdi. Akraryny ýen, goňur bela, zanjyrdan boşanan
adamçy öküz entek bilen köp yerlemleri dewtilep, ýylymyzy talap, zaýlanmady ýykyp ýumrup aýalgylar zorlap ýürýär. Onuň bir oňurgusy ýazdyrylmasa, özüniň pärinin gaýçyk many ýok. Şonuň üçin olary tä ahyryny çenini gyryp gutormaly. Kimde adam käsirlik duýgusy düşünjede bar bolsa, elbetde adamzadyň başyna ýenen bela garşy janyny aýaman göreşmelidir. Şonuň üçin gitler çerer öldürmelidir. Garyada özüniň diňe şo borjyny ýerine ýetirmek üçin faşistler öldürdi. Ýene de öldürür. Emma ölümden gutorun razvedka senin muhat bolup çykmagy. Onuň häzir puto guzoklap durmagy o janyndan minnetdar bolýan diýip garyadyny utanırdy. Ýüregi agdy. Meňgüreti geldi. Özüniň geden kömeginiň güýjüni nädip kemelçeğini bilmedi. Diňe şo wagt ýaňy ýakynyna Dursundan alan haty ýadyna düşdi. Dursun. Hal bagaylarmy? Ol muňa ýadan hatyny da muhada jan nipýär. Ine şo haty bileze okudy. Üstünden ýukaýylan ýaly bolar. Siz obadan arkaýyn bolun. Bir ýerler guraly bulluk. Ýöne bir silkem. Sizem saglyk bolsaňyz ýeňiş bile gelersiňiz. Ba şo günler gaýdyp gelseňiz. Geň alarsyňyz biziň kalhozymyza ýetişen üzüm, buğday, gawun, garpyz, süýt, gaýmak siziň bar wagtyňyzdakydan 2 hisse köp. Şolaryň hemmesi sen üçin we sen ýoldaşlaryň üçindir. Garýatçan. Wagt bir ýerde siziň baraňyzda edilýän aladalary bir bilsediňiz. Gije günni diýmän işleýär. Bütün şaýteplemedi ýygnap döwlete tapşyrdyk. Asyl zadyny gaýgyrýan adam ýok. Garýatçan. Biziň kalhozymyz öz başyna öz puluna tank ýazady. Biz 400 000 manat ýygnap fronty berdik. Eger şo tank siziň töwerekliňizde golalaşaýsa, şonu sen sürgün janym. İçerleňiz we muhatlaryň içer salamatlykdyr. Muhat sana da salamat. Hoşta bolun. Ýeňiş bile gaýdyp gelin. Ýoluňyza garap oturunuz. Garýagdy muhady uzaklap durka. Şu atlaň hemmesi ýyldyrym ýaly bolup pikirine gelip geçdi. Şonuň üçin muhady hasam puta uzaklady. Mayor bir iki batyr razvedkasyny ýene bir gelek owşap, ikisiniň hem Gazalýerler ordeni üçin ýazyryp berlenini aýtdy. 10 metrlik ara. Voronejde zarp urulan düşman Kastarnoýdan bärde ayak çekip bilmedi. Ol owalar talap, öýler otlap kaçyp barýady. Düşmanyň gaçan ýollarynyň iki tarapy atylyp öldürilen sygyrlardan doludy. Düşman olar sürüp ýakçyk bolupdyr. Emma gystanyny ýakdyp bilmän hemmesini atyp öldüripdir. Kastarnoýa faşistleriň köp goşun birikmeleriň gabagdan tapmak üçin öýlerini atan ýerdi. Şoň üçin faşistik komandowany şo ýerde amakly synanyşyp görmegi ýüregine düwen uğraşmaly. Batalyon akşam uruşdy sögüşdi bir raýon merkezine alyp şo ýerde gize diýen jalmaga galdy. Obanyň içinde bir adam ýokdy. Tamamlaryň gapylary açykdy. Oraryň içinde stollar, stullar, suratlar hemmesi ýer berdi. Emma öýleň içiniň ýeňelrek, yararly zatlar taranypdyr. Halkyny orta faşistler sürüp edipdir. Uruşucular 2-den 3-den bölünüşip ol öýleň içinde ýatdylar. Gize ýaryndan geçip berende birden trewoga boldy. Düşmanyň piýada goşunlarynyň bir polku çenini bolan uly güýji owaň üstüne garşylyklan hüjüm edip başlady. Garankyň içinde iki goşun gaýdusy sögüşe girişip gapma garpyşdy. Howa ýagtylýança, dowam eden gyrlyşykdan soň owanyň ýartyny almak faşistleri başartdy. Inni uly köçe owany käbölýärdi. Howa mazal ýagtyny bilen bir meýdan ümsümlik aralaşan ýaly boldy. Inni ýoluň aňarty düşmanyň bärtem biziň elimizde. İki tarap hem tamamlaň içinde ýerleşip aýgytly sögüşe garaşýardy. Şo wagt faşistler güýçli turatda tüpeň pulemyot oklaryny atyp ýoldan geçmäge başladylar. Gijeki çakmajykda biziň razvedçiklerimiz san taýynyň agdykly giden düşmana garşy uruşa daňdan uly ýoldan ýyla çekilip owaň çetinini aýratyn durun 3 tane tamyň içinde ýerleşipdiler. Günnüzki tögüşler hasam gadaply boldy. Aranyň ýakyny üçin pulemyotdan uly ýaragy ulanyp bolmaýady. Biziň razvedka sırryndan saklap duran 3 tane tamynyň üstüne gaýdan düşman soldatlaryň muktary bir rota şenli bardy. Faşistler eňeninden muhat tamyň şerdagyna çykdy. Faşistler ýoluň ortasyna gelende muhat olaryň has gürmek ýerini nişanlap awtomatatynyň okuny ýagdyrmaga başlady.
Şo minudun özünde de 4-5 faşist ýüdüniň guruna ýykyldy. Ve beýleki razvedka sırada signal boldy. Domunu duştan avtomatlar ok tesip başladılar. Düşmanlar ýolun geçip bilmän, ýa-da terpikmäge mejbur boldular. Faşistler ýa-da çekilip öýlerine has amatly bolan ýol tutdular. Russiýanyň oblarynyň tamlary agaçdan talynýar. Assam üssem gapdarlarym agaç bolýar. Şonuň üçin olaryň bir ýerine ot degse, onu söndürmek kıyın bolýar. Faşistler birin ursulanmadan yerleşen öýlerini yanrızı okratıp başladılar. Tamlar yanıp, ursuzulan üstüne yıkılmağa başladı. Şo sebäplen komandowania ödül ketilişi olup faşistlere aralaşmaly diýip buyruk berdi. Başka yol galmady. Uruşa ilki uranlarym razvedka sıra boldy. Ýygynyň bütün batalyon ura diýip sözdi. Düşmanlar güýçli oka tutdular. Batalyon hatarları epeli seyrekledi. Şeýle de bolsa, ýolun geçildi. Faşistlere aralaşyldy. Düşman iki çetde köpdü. Olar tamlardan çıkıp howurlan işlerine we eteklerine garşyladylar. Köp ýerlerde aýylgans garjyşma tögüşleri girişildi. Razvedka syryň atryadyna inni galan adamlaryň sany 15-den köp däldi. Bular ýoldan geçip daşyny çöp oturduran howlynyň içine girenleri bilen faşistler köpleşip bulan daşyny gawamagy ýynyşyp başladylar. Emma bir ýynyşyk faşistler ardan düşmedi. Şonuň üçin olar derrew tamyň ýapyşketiniň aşagyny deşip tamyň içinden pulemyot atmağa başladylar. Bipirim razvedka syryň ýagdaýyny kynlaşdyrdy. Bir adamyň başyny galdyrmaga ýol bermedi. Şu wagt bir ýagdaýy syndan iki tane batyr ýigit pulemyot atylan tama tarap süýşi urady. Olaryň biri muhatdy. Bular tama goleroş berenlerine duýdular. Düşman bulary ýerlerden ok tutup başlady. Tamyň 20-30 metrinden güýçlük odun bardy. Bir razvedkasy şo odunyň ýeňtesine öýlerini atyp bilseler, weripäniň ýardy bitjekdi. Razvedka syryň hemmesiniň gözleri umytlary şulardady. Bir kisiniň öz weripesini ýerine ýetirmegi olaryň hemmesiniň, hatda bütün batalyonyň weripesiniň deň ýarysy. Ol ikisiniň duran ýeri bilen odunyň arasy 10 metrlik arady. Bütün meselenem şol 10 metr ýer söýýärdi. Muny razvedka syryň bilýärdi, faşistlerim. Muhodun ýoldaşy düýeşini ýere berip, şol aradan tüýüşip geçmäge başlady. Emma ol 1 metrem tüýüşmänkä 2-3 ok birden gelip degdi. Onun gaýdyp hereket bolmady. Inni gedek muhodunkudy. Bir kardan tüýüşip geçmek mümkin däldi. Algap geçmegem gorkuldy. Onun sözüne dedil, şo wagt muhod buğdunun ok degenini duydu. Emma şu iki ara geçilmeli. Bütün razvedka syryň ykbaly, batalyonyň ykbaly şol ara, şol 10 metr bagyldy. Daşda örekde güýçli garjaşma tögüşleri gidýärdi. Tüpeňler, gunnoglar, granatlar, awtomatlar, pulemyotlar durmany işleýärdi. Käte oh diýip gýyrylýardy. O wagt faşistler solýardylar. Käte ura diýip gýyrylýardy. Munna birinkiler solýardylar. Goh sesi köpdü, ýygydan çykýardy. Ura sesleri azlykdy, sergirap çykýardy. Bulan hemmesi muhada aýandy. Şu wagt hemmesi awtomat bilen ýaraglanan bir 15 adamyň bitirjek iş köpdü. Ine şol 15 awtomaty, otdan suwdan geçen tejribeli 15 adamy bir pulemyot baglap goýupdyr. Eger muhot şol odunyň arasyna özüni getirdi, düşmanyň pulemyotuna kodunyň haky ýekize granatdy. Ýokman geçmeli, ýölseň de geçmeli. Bu mukaddes iş. Bihiri berent maksat, beýik derece adamyň ömrüne köp duş gelmeýär. Bagtlykdan ölmegin. Armansyz ölmegin mulaýym ýakymlyk howpy. Muhodyň ýüregini sadaja görselletdi. Ol maňa öz-özüniň tonyp, dodugyny diýişledi de awtomatynyň gunnawy bilen gary iki tarapy bögütip süýüş urady. Ok ýagşýar ýagýady. Ol ýoldaşynyň deňinden ýaň saýlanan bilen pulemyotyň oklarynyň bütün bir tapgyr onuň bedenini bededi. Muhot bir tiskinni. O şolamanyň eň soňky hereketi boldy. Garygy hemmesini görüp ýatyrdy. Ol muhoda ok degenini onuň tiskinmeginden duýdy. Kenne ýok menne, ol wagtda gonjum diýip ýerinden turup iki zyňanyny öýüden muhodyň ýanyna ýetirdi. Ýanyna granatlaryň ikiden hem ok gelýän tarapy ýyrly ýazdyňdy da şolaň sarsyny we tozan ýatmaka bir böküp öýüden odunyň ýeňsesine atdy. Razvedka syry ýatan ýerlerinden begenişlerini ura diýip gýgyrşdylar. Garyagdyň ýen iki granaty tamyň göni ýapyşketine degip tamyň içinde faşistleri paýgyndatdy. Razvedka sylar ura diýip ýerlerinden turdular. Muhot şinni ölmänni.
Ol galyagdyň sesini meşitdi. Bitirin işine bildi. Inni awtomatlaryň sesi barha daşlaşýardy. Ura seslerinin büyüşdönüp köpelenini, goh sesinin barha ağalyanını eşitip yatan yerinden yılgırdı. Ol galyagdyň muhutsan, halyň çykdyň sesini gözüne açyp, meni arkan yatırdıydı. Galyagdyň arkan yatırdı. Muhut gözüne açyp galyagdyň elini tutdu. Galyagdy, men ölýän. Dost, men senden razydyrin. Sene menden razy bol. Alayta da şu zady üçün. Ol eli bilen döşüni ürküp açdydy. Galyagdy oň şini ýeriniň we faýkazynyň iliklerini ýazardy. Ortak süýümde bir hatça galba, şonu çykar. Galyagdy çykaryp Muhoda berdi. Muhot o hata galyagda goşurup söýledi. Ene şuň üçin razy bol. Araňyza düşdüm, bagyşla. Soňra da owaýaz. Men 23 ýaşymda ölýän. Emma armanym ýok. Watanyň akbaly humara goýulan wagt janyň aýan namartdyr. Ýurdumyzyň üstünden ýalkym taşýan adatlyk güneşi müňlerçe mugody emele getirer. Kakama ýaz. Ýaşyň soňunda oğlum sen adam yitirmedi. Her tüngüne bir düşmanı öldürdü diye. Muhot soň sözüni zordan aýtdy. Galyagdyň gujagyna on gözleri ýene-de ýumuldy. Emma bu gedek gaýdyp açylmady üçin ýumuldy. Söwüşüň sesi inne zordan eşdilýärdi. Faşistler owadan çykarylypdy. Inne olar garşylyk görkezip bilmän gaçyp barýardylar. Galyagdy olar eşitmeýärdi. Ol hatda öz ýüzünden dümülenip toguranyp gaçýan göz ýaşyň Muhodyň eýýäm appak gorun ýüzüne damp duran ulan bilmeýärdi. Ol hatda eline kagyzyň ýüzüne näme ýazylanyny görmeýärdi. Diňe razvedkaçylar gaýdyp gelenlerden soň ol huşuna aýlanyp Muhodyň soğuk maňlaýyny oşudy. Ahmarly därsiň da onuň. Arym köýmez, janly onuň diýip Muhodyň kellesini ýerde goýdy. Galyagdyň bagyr ot basaran ýaly awady. Ýüreginiň bir böwregi getirip arnan ýaly boldy. Ol ýene pişirdap özünden arym köýmez, janly onuň diýip gaýtardy. Watanymyzyň adatly uruny akby sögeşdi. Gurban bolan gahrmanlaryň hemmeti şolawan gapdaryna ýerine ýetirlip jaýlandy. Diňe şondan soň Muhodyň kagyzy Galyagdyň ýadyna düşdi. O hatasyp seretdi tiskinni. Bu kagyzyň bir wagt Dursunyň Muhody beren hatydygyny okujýam aňyr. Galyagdy onuň ýüzüne şu 3 tetre okudy. Muhot, men şemallerlerin her gün bir gapdalan öwserýäli. Men elimde bir garpyz bar. Olam Galyagdy, Dursun. Galyagyň gözlerinden ýaş paýardap döküldi. Onuň Muhody ýene bir gujoklaty geldi. Arazy ýaşaty geldi. Emma inne Muhot ýokdy. Ol hol uzakdan, owaň ýeňsetinden şala göz ýetem ýerden ganyny gowrasyny madardan çykaryp elini bulap duran ýaly. Galyagdyň bütün oglunlukda Muhot bilen bäsleşlik edip gelenligi ýadyna düşüp, dodugyny işläp, kellesini ýaýkady. Ol köp wagtlap eline kagyzyň ýüzüne seredip durdy. Emma olyny kagyzyň ýüzüne ýekece de garp görmeýärdi. Hatta kagyzyň özüni görmeýärdi. Gaýtam özüniň sun göpadar sırdaşlygy bilen Galyagyň akyryny hayran eden Dursunyň suraty bilen Muhodyň ganyny kellesi gedekme gedek görünýärdi. Diňe komandiriň komandasy Galyagyny huşuna aýlandyrdy. Batalyon gün batar urady. Sen meni ýatdan çykar. Galyagyny söwüşe has bişipdi. Uruşun abyny tabyny alypdy. Şonuň bilen birlikde ol Hitler faşistleriniň iň bir namart taýpadygyny bildi. Bu taýpa sehel deminiň ýokdurygyny duýsa, onda wujdanam ýok, ansabam ýok, şepagadan. O hil wagtlarda ol burnuny ýel düşen haýwan ýaly çumşugyny dik ýokaryk tutup göz ýer görmeýär. Öňünden çykandary bahsalaýar. Asya, kesya, yıkya, yumurya. Emma döwüniň pesligini bilse, bulardan bir zarrajym begaýrat millet bolmady ekeni.
O yeňilse gola düşse derrew sanraklap çök düşýär. Ýüzüňe diýelim barap, "Gitler kaput, Ruslar gut" diýip gıýgyrýar. Men Madyar, men Fransuz. Ay men kim? Ay men kim diýip sarnaya. Gör boljak, lehnet boljak, emma nems bolmajak bolýar. Birun düşmanyň polisiýalaryny garyagy ýerdeminin bir topar faşist soldatyny çykardy. Olar ýürüýün ýatyp, döşü bilen tüýşenekläp, garyagyň aýagyny uşadylar, aman dilediler. Bulan bir nejitligi garyagyň ýüregini bulady. Ol ýürüni sıtyp, "Tüf, bir gaýratlar. Siziň ýedi pışdyňyza ýedi gedek nälet" diýip tüýkürip geçdi. "Sizi öldürmäge okum gaýyp, diýir gömseň." Batalyon oba şäher azad edip Ulmatara tarap gidip barýar. Inni Kursk oblast dol araslarynıp Sovet Ukrainasynyň territoriýasyna girdiler. Batyr garyagynyň şöhrady barha artýardy. Inni onuň döşüni Gyzyl Ýyldız ordeni bilen batyrlygy üçin medal berýärdi. Razvedkanyň komandiri onu özüne kömekçi alyp jogapkärlik berip berenýärdi. Ol garyada "Men seni halayan yerim. Sen söz getirmän iş getirýärsiň" diýärdi. Razvedkaçylar astada bir ýerini gowgurus bolýar. Emma garyagyň iş bitirenligi, kişi gowgunligi üçin onu aýratyn gowgurýardylar. Ýennam ýetgözli ýeterden garyagy, diňe razvedkaçylyk üçin eneden bolaýdym kadidirýärdi. Bir gün garyagy takminan 25 adamdan ibaret razvedkaçy toparyna baş bolup, batalyonyň ýoluny razvedka etmäge çykdy. Daňatma golylatdy. Garyagy öz ursuzlary bilen duýdurman bir obanyň çetinden girip, ol obadan habar tutdy. Daýhanlar bulary, bu obada faşistleriň bir rota soldatdan ibaret bolan garnizony bar. Olar 2-3 günden bärde bijele gaýlarda gyzyllar görünür edip, pikiremeden oklar. Ören arkaýyn. Düşmanyň sany 50-60 adamdan köp dälip habar berdiler. Garyagy howa ýagtylýança garaşdy. Howa ýagtylyp urany bilen razvedkaçyry 2 bölüp, obaň 2 tarapynyň hüjüm etdi. Faşistler hakykatdan hem häzirler ýol görürsüýdip pikir etmeýän ekenler. Şonuň üçin razvedkaçylaryň duýdany sözmegi ilk olary bir alжyratdy. Emma az wagtdan öýlerini dürtäp garşylyk görkezmäge başladylar. Onda da güýçli garşylyk görkezdiler. Fagaptarly olaryň stanokly pulemyody işläp, göňüň garaşdan barmak mümkinçiligini kesdi. Şep kaptarlanyň awtomat işleýärdi we komanda tez çykýardy. Garyagy birdenke 40-50 metr ýoň ýanyna çöplüğün içinde faşist ofisiýerini gördü. Ol rotanyň komandiri. Awtomatam şonlady. Garyagy her ýeri şäher görmeli. Emma düşmanyň pulemyodyny güýmemeli. Garabaşyna gaýetmelip, sağ tarapdan şolandan habar getirdi. Şep kaptanın aklary da, "Men awtomatçyny güýmärin. Siz obaň kaptar önüne aýlanyp, pulemyodun ýeňserinden barıň" diýip iýerdi. Özüm faşist ofisiýeriň üstüne topuldy. Olam muny duýdy. Öz başyna bir tüýsli başa-baş göreş başlandy. Bular bilen hiç kim işi ýokdy. Bir kere bukdoklaşyp atyşyp, kä okup, kä büsürüp, düşmanyň içine aýrylaşyp girdiler. Ofisier özüniň kassyny menen garayaga piyadanyň öldürmän el çekmejigini bildi. Şonuň üçin onuň gözleri barha ulup, nirden öz soldatlaryň sedi köpüräk çykdy, şo tarapa çekilýärdi. Emma bulan baran ýerine bir soldatam galman gaçýardy. Bir başa-baş döwüş ýarym sagat goly dowam etdi. Ahyrynda da ýaşlyk, çalakynlyk, ýara kämillik üstüne çykdy. Faşistin awtomatynyň oku boşady. Ol bir tümmekker ýödüne penalap, awtomatyna täze magazin gidirýänçe, garyagy bir böküp onuň maýazyna geçdi. We muhodun gany süýnüp, gönüni nişanlap bir tapgyr okgy berdi. Şondan soň garyagy ýene bir togutup, ýödüni onuň ýanyna getirdi we öz oklarynyň bitiren işlerinden göwüni hoş boldy. Ofisier gözüni ýummaga ýetişmän, göz açyklygyna jan çykypdyr. Şu geçen ýarym sagat wagtyň içinde şep kaptarlan sozýan razvedkaçylar düşmanyň goran mona hakykatdanam bir gowşoklugyň düşenligini duýup, obaň içine saltlyk bilen aýrylaşypdylar. Obaň ýeňsesi bilen aýlanmaga başlapdylar. Faşistleriň stanokly pulemyody şep kaptarlaryň erejetiniň geňdärligini bilip, indi iki tarapa da ok saçýardy. Garyagynyň ofisieri öldüren wagtam şo wagtdy. Garyagy bir elden awtomatyny götürüp, bir elden ofisieriň peşelineli papagyny bulap ýer urdudy, öňe diýip gıýgyrdy. Edil şo wagt düşman pulemyotçylaryň oky garyagynyň iňjigine şapylap böwütüp geçdi. Iňjigiň sünküni pytyratdy.
Garyagdy hayır etmän yarasyn daňmak boldy. Garyagdynyň üstünligini gören emma yaralanan habarsyz sağ tarapdaky razvedkaçylar pulemyodyň odunyň sogulunlygynyň peýdalanyp, onuň has golyny bardylar. O pulemyotçylaryň üstüni ala toğun etdiler. Şonuň üçin minni pulemyotçylar başlaryny galdyryp bilmän, tä olaň ýeňselerinden awtomatçylaryna gelip, awtomatyň gununy bile ýeňselerini urýan çalar, şemgeren tarapy ok ýagdyryp ýatyrdylar. Olar güýçlü. Ýeňseledici zarbyň ýeňselerini urlanlygyny bilip, tadanaklaşyp ellerini götürüp yerlerinden turdular. Uruşun netijede şuň bile çödüldi. Batalyon ola boda demir diýinsin alandan soň Gunmatar tarapy urudy. Emma garyagdy galmaly boldy. En seme wagtlardan bäri garanky ýejelerde, garly ýagyşly günlerde okun topun astyna bile gelip bir katalogdan nahar ýep, bir şineli basyranyp ýatan razvedkaçy ýoldaşlary ýeke-ýekeden gelip garyagdynyň elini ýadylar, hoşdoşýadylar, uzaklap oguşýadylar. Soňra gözleriniň ýaşyny tüperip ýanyndan aýrylýadylar. Batalyon komandiriň öýdem gelip garyagdyny hoşdoşdy. Aýby ýok garyagdy. Anha gutulup ýene öýd ýeriňe gelersiň. Ölünmeýän we yaralanmaýan bolsa, muňa uruş diýmezdiler diýip garyagdyň kellerini typalady. Garyagdy hoşlaşyk üçin bir täwetçek bolup şonça zany çekdi. Emma bu kurdogy bolup aýdyp bilmedi. Öýdüň söwüşdeş ýoldaşlarynyň galanyna ýüregi gysyp, gynanjynyň aglap gelip durdy. Batalyon ýoňa gitdi. Batalyon ýoňa gitdi. Garyagdy galdy. Ol ýyda gospitale gaýtmaly boldy. Garyagdy gospitale getirildi. Onuň aýagy çiýişip garalyp, erebet azar berýärdi. Sestralar onu hammamda ýuwup, ýaradan alýan kabinete götürüp getirdiler. Garyagdy stollaryň üstünde her hili seslerle gygyryşyp, hykkylaşyp ýatan yaraly eskerler gördü. Kimiň yarasyny ýuwýadylar. Ak donly agyrlar ak ýaşmakly ýaş oğdan sestralar. Gözleri äýnekli gartan, dödümli ýüzlü wraçlar stollaryny stolaylanýadylar. Az wagtdan soň başkyr urup, Garyagdynyň aýagyny seretdi. Soňra äýnegini maňryna galdyryp gazydy. Garyagdy onuň näme diýeni düşünüp bilmän gözüni tegeredi. Şondan soň ýeri nasilkaly iki tany nýanka gelip, Garyagdyny başga bir jaýa alyp gitdiler. O bu tamam içinde de iki tane yaralyny gördü. Emma oradan tezgün çykmaýady. Olaryň ikisem üstlerine ak plastiğini çekip, dik ýokoýluk seretip ýatyrdylar. Bir ýerde de agazlary ak ýaşmakly sestralar aýlanyşyp, olaryň aýratyn mulakatly salajaryny gepleşýärdiler. Tiz wagtdan soň Garyagdy o kabinete ak legeniň içine salanyp bir näçe gurallaryň getirilenini gördü. Şonuň içinde ol iki tane akça pıçak gülen bir akça aýynyja başgaýyny görüp teskinni. Bir benäňe aýagyny kesmer bolup durup. Görüp iki ýatanyň haýty berkä diýip oýlandy. Aradan köp wagt geçmänkä nýankalar olaň ikisini nasil kasalyp alyp gitdiler. Olaň birisiniň aýagy, birisiniň hem erkekdi. Garyagdynyň ýüregi zızlap agdy da gürtülemäge başlady. O birim o senem aýagyň kesiljek diýip aýdan ýaly. Men aýagym kesirjek däl diýip gykyl etmäge başlady. Soňra baş hirurg gelip düşünürdi. Hirurg düşünüp duran mahala Garyagdynyň her elini bir sestranyň sonlugyny duýman galypdyr. Şol iki arada ýene bir sestra gelip Garyagdynyň ýüzüne akmata taşlady. Garyagdy az wagt "Be bular meni bowýarlar" diýip Allahny çekdi boldy. Soňra hiç tat duýmady. Oňa beýhuş berilipdi. Garyagdy gözüni açanyna başga bir giýin we ýagty tamyň içinde ýatanlary gördü. Onuň daş töwregini başga da bir näçe yaraly hykkylaşyp ýatyrdy. Ol özüne gelenden soň odur bilen aýagynyň başyna näme iş gelendigini biljek boldy. Çünki yaraly aýagynyň öňki yarasy iňji agyrman, barmaklary gurşan ýaly agyrýady. Ýatan ýerinden yarasyz aýagynyň barmaklaryny yaraly aýagynyň burnuna degirjek bolup gördü. Tapmady. Madaly gelmedi. Ýene de tapmady. Ýok. Ketipdirler. Dursun Mehmet agaň ýeke gydy, ýeke perden dedi. Mehmet agaň maşgalaty durmaýady. Soňky ýyllarda aýalynyň hem aradan çykmagy onu büköpdi. Bir feredip durun Dursunny. Ol hasatyna söýenip pykşok edip, "Haý inne bizde adamlyk galmandyr. Garrapdyr köşegim" diýdi.
O dorsun her gedek okugyna ýa işine gitse, Mehmet agan yekelikden we garrylykdan izilip gözüne ýaş aýlanýardy. Dursun janyň deregine bir ogurjuk galaýan bolsa bolmaýarmy diýip näradylyk bildirýärdi. Dursun okuwdan ýa işden gaýdyp gelip, kakatynyň şahyny şöregini taýynlap berenden olsa, Mehmet aga ýene-de başyny ýakap, "Köşegim, sen asylan ha tüwelemi, hem oğlum hem gyýyryň orny taýjyk ekeniň göri. Gara amanat maşgala da" diýerdi. Soňra gözüni pürerdi. Dursun orta gülüp, "Anha sagryk bolsa görersiň kakajan. Men amanat däldirin, men seni taşlap gitmen" diýdi. Emma watançylyk uruşunyň uzak ýyllary, adamlaryň da, kalhozlaryň da durmuşyna ulyt göçlük saldy. Ýaş ýigitleriň, bedawatlaryň, kalhozyň awtomaşynlaryň köpüsi fronta gitdi. Kalhozyň işçi güýji adally, frontyň ýurdumyzyň talaplary bolsa artdy. Uly kişi hemme işe ýapyşdy. Hatda Mehmet aga da işden galmaýardy. Hasatyny hasan taşlandygyny ödem duýmany galypdy. Inne gyýylyk häýat oňa diýip, "Kaka, sen ýyl geldi şey gidelýätiň öýdýän. Mundan 4-5 ýyl bolalym, bu sogadan artlap bilmedik siren bolup durdyň göri. Atyny işe iýilen ýer gidip giýiş gelýätiň. Men seni Stahanowçylyga ýadaýsam mykam diýip durun" diýip gülýärdi. Mehmet aga begenjinden hasam dowumlyny. Onuň göwüne syryp, "Hawga gyýdym. Gyýdym meni ýeke oýmaz." O başyna doğun atılıp, düýäniň sırtyna mündüriljek gyýdardan nällip begenýärdi. Dursun bir gün işden öýe gaýdyp gelenine, kaka soňa bir hat berdi. "Han seret gyýdym, bile gelen hatmy" diýdi. Dursun hata süpken galdy. Ýüdilke gyzardy. Soňra da agardy. "Bine helip düşdük." O hat Dursunyň öz hatydy. "Muhot, men şemalläl günne bir tarapdan ýöwserýäli. Elimde bir garpyz bar. Olum gar ýagdy. Muhot neresi? Ölmäk aýberäýdim-ki. Onu da ne beýle giç." Dursun gen galyp, aňarsyndan çykyp bilmän kagyzyň o tarapyna seretdi. "Waý" diýenini ödem duýman galdy. Mehmet aga allan çykyp ýerinden turdy. "Eýrik gola gyýdym, näme habar?" Dursun reňkini sürüp kagyzy kakasyna tutdy. Dursun şu mahaleçen öýüniň söýüg duýgulary bardy tonyp, kakadan zat duýdurmany gelýärdi. Garyagda sagaman gelse. Elbetde duýdurmaň umurun taparsa diýip pikir edýärdi. Inne bolsa ol hatyň darbyna öýüni ýitirip, hat kakasyna näme üçin? O ne hili uludunluğunu ödem duýman galdy. Mehmet aga da a harpyndan habarsyzlygyna garaman, kagyz eline alyp o ýanyna bir ýanyna garady. Kagyzyň ýüzünde bir surat bardy da, şolum gyýdynyň elinden diýişden öýtdi. Soňra hiç tat tapman gözlerini tegeledi. Dursunyň ýüzüne seretdi. Dursun sesini çykarman, haty kakasynyň elinden alyp, onuň ýüzüne ýene bir seretdi. O kagyz ýal agaryp, ýuwaşa tanrap aşağı seretdi. O salaja pişirdap, "Sen meni ýatdan çykar" diýip gaýtalady. Ahiryn Mehmet agaň sabarsyzlyk gören, "Wey gyýdym, hani köşegim aýtsana, bine hile hat" diýip, şo bir soranyny sorap duranyny üçin Dursun utanjyňlyk duýgusyny ýeňip, hatlaryň mazmunyny kakany tanyş etmek ýörendigdi. Ine kagyzyň bu tarapyna hat garýag diýen haty. Tüweleme. Nirden ýalypdyr, näme ýalypdyr? Daşkentden ýalypdyr diýip Dursun haty ýoşa tekden okady. Dursun, men sen bagtyň baglap biljek del. Meninne saňa gerek del. Men maýyp. Aýagymy ýenjikden alırdım. Sen meni ýatdan çykar. Gar ýagdy. Dursun haty okap kagyz ýüzüne ýüdün çykdy. Mehmet aga onuň sesini şal eşidip, hatyň manysyny onsuklugy aňşyryp bilmedik bolsa da, oňa başga söz aýtmak gerek däldi. Ol hemmesini düşünüpdi. Gar ýagdy, Daşkentde gospitaldan çykyp, şo ýerde instituta girmäge, oglamyny dogam etdirmäge taýýarlyk görýärdi. Olýam aýagyna protez goýdurup, institutyň umumy ýaşalygy jaýyna okuw ýerine taýýarlanýardy. Bir gün ol jaýyň içinde bir ýözi galyp, okawa türk adaşlardan gaýlagdy tarif. Sizi gapyda şagyrýarlar diýen teleşdi. Gaýlagdy aňk-taňk bolup nirede, gaýsy gapyň agzyna meni şagyrýarlar diýip aýranyp koridora gireni bilen tiskinni. Reňkini sürüp agzyny açdy.
düşdüğünü, ya oýadygyny bilmeýän öýden dörsemäkä bir adam gelip boyuna togsdy. O Dursun. İkisem bir ağız gepleşip bilmeýän uzaklaşıp durdular. Olaryň diňe yürekleriň gürtüldüğü eşdilýärdi. Soňra garýagdy, Dursun alyp içerik girdi. Ol müýünli ýaly bolup ýüzüni galdyrman oturdy. Dursun garýagdynyň ýazan hatyny görkezdi, oň ýerini kükregine gyzyp, "Garýagçan, sen menden näme ýamanlyk gördüň? Sen ip gözümdeki oturdum. Inni ýaňy diýdaryňa gowuşmak mümkinçiligine meýser bolan wagtda sen şu ýyl sözler ýazýasyň" diýip agrady. Men hey ýatdan çykaryp bilermi? Hey edilen ähtem bozulurmy? Dursun geler. Bu bir sözler eşitlerni garýaga garaşmandy. Şoň şuňam ol ýazan hatynyň, eden işiniň hakykatdanam Dursun'a agyr täsir edenligini duýup müýnürgedi. Ve şo wagt munyň ýagdaýyna Dursun'un düşünmeýänligini geň galdyrdy. Be, düşünmeýän ýaly. Indi men ýoňky garýaga der ahyryn. Garýagda Dursun'un elini gyzyp, "Dursun, ähtem ýadyma düşýär öpadi. Emma sen men hatyma düşünmeýänsiň. Men senden göwnüm sowap. Şeýle hat ýadamok. Gaýtam tersine şo hat ýadamdy. Oň her sözü men bagryma oturup basylýardy. Aglasym gelýärdi. Emma o haty maňa diňe wujdanyň güýji ýazardy. Menini öňkü garýagdy däl, men ýarty. Şoň şuňam sen bagatyňa böget bolmak men oňarjak işim däl, sen şoňa düşünýärdi. Dursun kellesini garýagdyň goltugyna ýaplap, ýaşa dolan soraguly gözlerini garýagdyň gözlerine dikip durdy. We soňra salap şyrdap, "Düşünemok" diýdi. Garýagdy Dursuny üýtgen rüýtdi. Hata düşünmeýän bolsaň, söze düşünmeýän bolsaň, yngat eret diýdi. Garýagdy iňjigini açyp pratýadyny görkezdi. "Indi düşünýärmiň?" "Ýok." "Aýagymyň ýoklugyna düşüneňokmy?" "Oňa düşünýän." "Onu näme düşüneňok?" "Bilemok." Indi garýagdy ankaryp Dursunyň ýüzüne seretdi. Emma oň ýüzünden bilip bilen zat bolman elini gysdy. "Dursun, sen näme üçin geldin?" "Seni alyp gitmek üçin." "Men näme ýüzüle barayyn? Men ömürlük mahyp, men diýmekçidi. Men ýürüýde şoňşuny ýygyňdan çykdym. Bütün daşkende sora uzaryp sen tapdym. Sen men üçin, meniň aýrnamysym üçin, ýylyň üçin ýurdun şol aýaksyz galdyň. Şo sebäple men seni ýöňküden 2 sartyk söýýän. Aýaksyzlygyň sen watanmady goranlygyň ömürlük şaýadydyr. Biziň bütün geljek neslimiz özleriniň azatlyklary üçin şu günkü watançylyk guruşynyň gahrmanlaryna şo sanny sana minnetdar bolar. Biziň kimligiň däl, artyklygyňdyr. Garýagdy Dursunyň sözlerine gulak salyp, oň üýtgemänligini, garýagdynyň aýtjak bolýan zatlaryň hemmetine düşünýänligini bilip puta guzaklady. We bar wagt mundan 2 ýyl ozal mektep uturan günlerini uzaklaşanlarına gören meherli gözlerini, o godon gözel yüzünü gördü. Bu şonnaki ýaly güýçli meher we joşgyny muhabbet bilen bagyryna basyp agzyna goýdy. Razy.